Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 14-nji martyna sanyna Türkmenistan bilen Awstriýa 3 resmi nama gol çekişdi. Gazagystana Nowruz bayramy 10 gün belleneler. Hindistan 1,25 milyard dolara superkompüter dörüdür. Inter Miami Topori CONCACAF Çempionlar Kubogyna çeyrek finala çykdy ýaly habarlar size ýetirýär. Mehriban tomoshaçylarymyz, geliňiň bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanyş bolalyň. Türkmenistan bilen Awstriýa 3 resmi nama gol çekişdi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunafary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýol başçylygyndaky Türkmen wekiliýetiniň Awstriýa iş sapary amala aşyryldy. Saparyň çäklerini federal prezidentiniň ofisiniň Ýewropa we Daşary işler ministriniň Zähmet we ykdysadiýet ministrliginiň Awstriýanyň federal ykdysady palatasynyň ýol başçylary bilen iki taraplaryň duşuklar geçirildi. Duşuklaryň dowamynda syýasy, fewda, ykdysady we medeni insanperwer ugurlaryna iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň anyk meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Şeýle-de halkara guramalaryň çäklerini ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropa Howpsuzlyk Hyzmatdaşlyk Guramasynyň hyzmatdaşlygyny işçileşdirmegiň wajipligi bellenildi. Taraplar halkara düzümlere saýlawlar geçirilerine ozal bar bolan tejribe ýerip, birek-bireň agzalygyny gollamagy, ograrlygyny beýan etdiler. Bilim we taliplerin alış-çalış edilmegi boýunça hyzmatdaşlyk hakynda Türkmen wekiliýetiniň Graz Technika Uniwersitetinde we Wenanyň Diplomatik Akademiýasyna geçiren duşuklarynyň dowamyna maslahatlaşyldy. Saparyň maksatnamasyna Awstriýanyň 25 öňde barjy kompaniýalaryň wekilçiliklerinden ibaret bolan işewir düzümüň agzalary bilen tegelik stol duşuk hem girdildi. Onuň başynda Awstriýanyň işewirleri Türkmenistanda maýy goýum üçin döredilen şertler we fewda işini alyp barmak mümkinçilikleri bilen tanışdyryldy. Awstriýanyň işewirli bilelikdäki hyzmatdaşlygyň ähmiýetli ugurlary hökmünde energetika, ulug, oba hojalygy, fanlaşdyrmak, ýaşyl ykdysadiýet we beýlik ugurlary kefitlediler. Saparyň başynda Wena şäherine ýerleşen halkara guramalaryň ýol başçylary şol fanna Ýewropa Howpsuzlyk Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary, Birleşen Milletler Guramasynyň neşe ferişdeler we jenaýetçilik baradaky müdürliginiň ýerine ýetirji direktory bilen duşuklar geçirildi. Olaryň başynda Türkmenistanyň halkara başlangyçlarynyň durmuşa geçirilmeginiň hyzmatdaşlygy berkitmegiň we olaryň täze ugurlaryny kefitlemegiň meseleleriniň giň toplumna seredilip geçildi. Duşuň jemleri boýunça 3 halkara resmi nama gol çekildi. 2024-2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň we Awstriýanyň Daşary işler ministrliginiň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça maksatnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injener Tehnologiýalar Uniwersiteti bilen Graz Technika Uniwersitetiniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähdnama. Gazagystanda Nowruz bayramy 10 gün belleneler. Gazagystanda Nowruz bayramy täze görnüşde bellenilip başlaýar. Şu ýyl bu bayramçylyk 14-23 mart aralygynda bellener. Mundan beýle Gazagystanyň halky Nowruznama esasında her günü bir mowzukda bellenilip geçiler. Bayramçylyk günlerinde milli dert desturlary esasında medeni köpçüliklerin çäreleri geçirilip, durly haýyr sahawat hemde ekologiýa çäreleri gurnalar. Mysal edip 14-nji martda amal bayramçylygy, 15-nji martda Rehim Şepagat günü hökmünde belleneler. Şeýlekim üstümizdäki ýylda Gazagystanda Nowruz bayraminyň nyşany hökmünde çigillemgüli faýlanyp alyndy. Gazagystanyň Medeniýet ministrliginiň habar bermegine görä bayramçylyk günlerinde 10 000dan gowrak medeni çäreler göbeňde tutulýar. Hindistan 1,25 milyard dolara superkompüter dörüdür. Hindistan Respublikasy 1,25 milyard dolar sarf edip emelaň boýunça özüniň milli superkompüterini döretmegi meýilleşdirýär. Ýurduň Ministrler Kabineti 103 milyard rupiýa möçberdäki maliýe ferişdelerini emelaň bilen baglanyşly taslamalar öpdirmäge gönükdirmegi tasdiklady. Bu başlangyç esasynda esasy taslamalaryň biri döwrewap kämil superkompüteri döretmek bolar. Ol emelaň wezipelerini ýerine ýetirmäge ukyply bolar. Ýurdun Kommunikasiýasy, Elektronika we Maglumat Tehnologiýasy ministrliginiň habar bermegine görä, emelaň bilen baglanyşly taslamalara goýulýan maýy goýumlar Hind raýatlaryna peýda getirmek bilen Hindistanyň ykdysadyetiniň giňeldilmegine mümkinçilik berer. Bu maliýe ferişdeleri 5 ýylyň dowamynda durly taslamalara gönükdirler. Olaryň hataryna emelaň, startaplary, programma goşundularyny işläp düzmek, hasaplaş infrastrukturasyny ösürmek ýaly taslamalar bar. Inter Miami Topori CONCACAF Çempionlar Kubogyna çeyrek finalyna çykdy. Amerikanyň Birleşen Ştatynyň Fort Lauderdale şäherindäki Chase Stadium stadionuna CONCACAF Çempionlar Kubogynyň bir feki finalynyň jogap duşugy geçirildi. Ona Lionel Messi Inter Miami Topori Nashville Toporyny 3-1 hasabyna utdy. Toporlaryň arasyndaky birinji duşuk 2-2 hasabynda tamamlanypdy.
Jogap duşuğunda 8-nji minutda Uruguayly hüjümçi Luis Suarez tapawutlandy. Duşuğun 23-nji minutunda Lionel Messi we 63-nji minutunda Robert Taylor tapawutlanyp Inter Miami toparyny çeyrek finala çykardy. Inter Miami topary CONCACAF Çempionlar Kubogynyň 1-4 finalyny Monterrey Cincinnati toparynyň yeňijisi bilen duşar. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlarda Twitter meselen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atawatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam ediň. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar okumak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.